Türkmenistanyň din resmileri global pandemiýa sebäpli öňümizdäki hac mögsüminiň ýurt raýatlary üçin ýatyrylmak ähtimallygyny duýdurýar. Lewawyň dini işleri boýunça welayet bölümi koronavirus keseli bilen baglylykda öňümizdäki hac mögsümine ýurt raýatlarynyň göýberilmezlik ähtimallygyny duýdurýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy gizlenlik şertlerini habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä Lewawyň administrativ merkezine yerleşýän welayet dini işleri bölümi täze koronavirus dünýäde azalmasa, şu ýyl ýurt raýatlarynyň haja goýberilmezlik ähtimallygy barada haja dalaşgärlere duýdurmagy etrap umamlaryna tapşyrdy. Bütün Dünýä Saglyk Guramasynyň 12-nji martda çap eden maglumatyna görä koronavirus keseli häzirki wagtda Hytaýyň daşyna 117 ýurtda hasaba alyndy. Musulmanlaryň hac ibadatlaryny berja edýän şäherleri Mekke we Medine Saudy Arabistanyna yerleşýär. Bu ýurduň saglyk ministrligi anyny ýurt boýunça 67 adama virusyň ýoklaşanyny ma'lum etdi. Bu barada resmi Saud habar agentligi habar berýär. Dünýäwi Türkmenistan her ýyl döwlet ferişdeleriniň hasabyna kwota esasyna haja dalaşgärleriň Saudy Arabistanyna edýän saparlaryny maliýeleşdirýär. Geçen ýyl Türkmen howa ýollary gullugy döwlet başlygynyň tawşyrygy bilen 5-25 awgust aralygynda 160 Türkmenistanly ziyaretçini Saudy Arabistanyna ýörüýte uçur gatnawy bilen öpjün etdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenistana değişli hac kwotasyna girýän ziyaretçilerden yerli häkimetleriň töleg soraýanyny aýdýar. Bu ýyl hac ziyaretini etmek isleýän raýatlar döwleti 5000 Amerikan dollaryny tapyp tapşyrmaly. Inni döwlet tarapyndan resmi kursdan dollar berilmeýär diýip habarçy Lewap welaýatynyň maglumat berdi. Mundan ol ýanwar aýyna Azatlygyň Mara welaýatynyň habarçysy hac nobatyna ýazylan dalaşgärlerden döwlet kwotasy bilen haja gitmek üçin 36 000 manat möçberini resmi tölegin talap edilýändigini habar beripdi. Ýöne onuň maglumatlaryna görä resmi tölegden daşgary ziyaretçilerden para talap edilýär. Bu töleg valutanyň ýurtdaky resmi kursy bilen 10 000 dollary, gara bazaryň narhyna 2 000 dollary barabardyr. Häzirki wagtda dünýäde täze koronavirus bilen baglylykda köp adamly halkara ýygnaşyklar, şol sany iri sport çäreleri ýatyrylýar. Ya da näwelli möhlet üçin ýygy tüýşürilýär. Saudy Arabistanynyň hac ministrligi global pandemiýanyň fonuny öňümizdäki hac mögsümi barada heniz resmi beýanat ýaýratmady.